Poeziýa modadan gaçýar diýýärler. Beýle gürrüň daşgarydyr kadadan. Bir mahal poeziýa modadan gaçsa, ertesi söýgi hem gaçar modadan. Ýer ýüzünde barka ýigit bilen gyz, hem barka ýanynda wysal, aýralyk, poeziýa hemra bolar ýaşlyga, öz söwer dostundan gitmez aýrylyp. Ýer ýüzünde barka ak bilen gara, bile gezip ýörkä haýyr bilen şer, poeziýa ähli şerlere garşy göreşipdi, göreşip ýör, göreşer. Şer diýilýän zatdan halas bolup ýer, haýyr tutan güni onuň öwezin, beýik missiýasyn bitiren şygyr lowurdadyr öz ýeňiji gözler. Gomer Puşkindan, Magtymguludan, ýene kän uludan başlanyp gaýdan çyn şygyr hiç haçan modadan gaçmaz, ony asyrlara äkider adam. Ýöne kör goşgulaň, göýdük goşgulaň ykbaly hemişe bolupdy agyr, şolardyr şu günki modadan çykýan hem ertir Hasapdan çykmaly şygyr. Kitap dükanynda gördüm men şu gün. Kime gerek bolsa adresi anyk. Bir şahyry satyp duran ekenler başga bir şahyryň biline daňyp. Dýuma ata bilen Pýotr birinjiň biline saralgy ýene-de biri geldi-de owadan zenan maşgala tussagdan boşatdy şahyr ýesir. Ýesirleň puluny töläýin, ýöne özleri duruberdi zenan gerekli kitabyn aldy-da gitdi. Nä günlere düşdüň, eziz poeziýam? Zenan şeýtdi gitdi. Satyjy bolsa, öwrendikli eken, däldi piňine, Şerlogyň aýagyna daňdy-da ony atdy ýene alyjylaň öňüne. Bir gapdalda duran ak bägül gelin, ýanynda-da nika ýüzükli gerçek hümürdedi, Şeýdip şahyr bolandan biz-ä ölenimizem gowrak görjek. Ine, şu poeziýa modadan çykýar. Tutuş hasapdanam çykar ol ertir. Ýer bilen asmanyň aralygynda galypdy, galyp ýör, galar ol ýetim. Ýetime hemişe kömek beriler, emma bu ýetime kim kömek ýetir? Tamdyra modadan gaçýa diýýämiň? Düşünýän, tamdyra diýýäniň dutar. Ýöne tamdyralar modadan gaçsa, şo gün tamdyryň hem modasy gutar. Arkaýyn çalyber tamdyrajaňy, Modalar sowular, myş-myşlar geçer. Eje, kaka, heý, modadan gaçarmy, Tamdyra kakaňdyr, tamdyram ejeň. Ýaşynmak modadan gaçdy diýýämiň? Ol dogry, modadan gaçandyr ýaşmak. Geplejek gepini bilýänler üçin öňem hökman däldi agzyny ýaşmak. Geplejek gepini bilmeýän üçin torba geýdirseň-de ýaşmaga derek dişi bilen kertip oklaýanyny görensiňiz, menem gördüm kän gezek. Keteni modadan gaçýa diýýäler. Beýle zada ynanmaryn hiç haçan, Gyrmyzy gün bilen gyrmyzy baýdak nädip modadan gaçar? Elimde bar wagty gyrmyzy baýdak, depämde bar wagty gyrmyzy günüm goşulyp, şolaryň lowurdysyna has beter pasyrdar ketenim meniň. Baýdagymyzyň gyzyl boljakdygyny göýä bilen ýaly müň ýyllap ozal ýüpegini gülüň suwuna boýap keteni dokanmyş gül diýen gözel. Ketenimi dünýe tanaýar bu gün. Ony Pariž geýýä agşam seýlinde, gördüm ony bulwarynda Warşawaň, duşdum oňa fin gyzynyň egninde. Aýdym aýdanynda ketenili gyz, Zelenogun köşgünde. Polýaklar brawo, brawo diýip, el çarpýardy hem-ä gyzyň yşkynda, hem keteniň yşkynda. Gyra sarysynda salylan ykbal, gyrmyzy reňkinde umyt, kanagat. Eý, sen keteniniň näzik awtory, bu goýan mirasyň harytmy, sungat? Bedewler modadan gaçýar diýýärler. Beýle zada ýol berilmez hiç haçan. Modadan gaçsa-da bedewler däl-de, bir topar eşekler modadan gaçar. At planyny öwrüp et planyna, bedewleri ete tabşyran nadan indi ne-hä athananyň ýanynda, ne-de öz postunda görner ýaňadan. Bedewleriň ete berlişi hakda obalaň birinde bolan ýygnakda 85 ýaşynda ilkinji gezek tribuna çykanmyş Gulmyrat akga. Şonda şeý diýipdir Gulmyrat ata, Kimde-kim ýene-de kast etse ata, olaryň özlerini tabşyrys ete, elbetde, azajyk geçse-de öte, örän hak aýdypdyr Gulmyrat ata. Bedew entek-entek çarpaýa galyp gider, asyrlaryň çuňlugyna gider, dünýä gözellerini aňk etse bili, mert bakyşy mert ärleri aňk eder. Dünýäde hiç haýwan deňeşip bilmez onuň akyly hem edebi bilen. Dünýäň mallaryndan bir döwlet düzseň, Prezidenti türkmen bedewi bolar. Gaýtarma moda diýýämiň? Buşlugyňa sag bol, bir serpaýyň bar. Gaýtarma zerarly çeken jebrimi megerem it görse gözleri agar. Yzyndan bararsyň, çyk diýsem çykmaz, ejesini gujaklap ýatandyr gelniň. Tärimiň astynda galmasaň-da sen Akbaýyň astynda galarsyň kä gün. Indi ne tärim bar, ne-de bir Akbaý. Ne howuz salýarlar, ne-de bir eýer. Gaýtarmaňa, pylan ýere çyk diýseň, özüňden bir sagat öňürti geler. Täzeden dolansak 18 ýaşa, eý keýwany, niçik hezillik bolar. Köçeleň ugrunda jylkasyz aýnap, soň buky ýerlerde bolup gözi gülban, ýolda fitji gemrip, marožny çeýnäp, agşamam ejeňe bererdik salam. Essalawmaleýkim. Gelewer giýew jan, gelewer balam. Armawur gyzym jan, gezelenç edip geldiňmi salamat, geldiňmi aman? Ýok, ýok, bize ýylda 18 ýaşy, sen alsaňam, men-ä almazdym janam. Çyn bagtyň, çyn söýgüň, çyn gözelligiň haýasy bolmaly diýipdir Sokrat. Köp zatlar modadan gaçýanam bolsa, baky modasyzdyr edep diýen zat. Söýgi hem modadan gaçýar diýdiňmi? Hak aýdýaň, söýgä-de ýetipdir moda. Kä gyz şu gün irden birini söýse, ertir irden düşýär başga bir oda. Ýaşlar gazetinde okadym bir gün. Gurban diýen ýigidi söýüpdir bir gyz. Onsoň Şamyrady, onsoň Igdiri. Häzirem söýýärmiş gazak ýigidini, ertir kimi söýjek? Odisseý her kimde bir bolmalydyr. Çalşyp ýörmek bolmaz täze täzeden, täze küýzäň suwy sowukmyş diýip içip ýörmek bormy munça küýzeden. Öňler söýgi hakda gürrüň açylsa gyzlaryň tarapyn çalardym hökman, indi bolsa gyzlaň käbirini görüp olaň söýgi diýýän zadyndan gorkýan. Araba modadan gaçdy diýdiňmi? Gaçsa gaçybersin. Gaçjak zat gaçar. Ýöne özüm arabanyň suratyn dulumyzdan aýyrmaryn hiç haçan. Şol araba münüp her gün ir bilen gapymyzdan geçip giderdi läläm. Çagalygymy ýatlap şol arabanyň suratyn her säher maňlaýyma sylýan. Gyzlar arabaly iş. Käteler otaga, käte oraga. A men bolsam şolaň yzlary bilen barýandyryn şol garaba-garaba. Benzin ysly bir Žiguli bererdim, gaýdyp gelse läle ysly araba. Gatnaşyk modadan gaçýa diýýämiň? Eý, tanyş-bilişler, birjik bela. Käbirleriňiziň ýüz keşbiňiz hem ýadymdan çykypdyr, estagpurulla. Öz şopur dostumy görelim bäri, şopur bolup gitdi pioner oglum, mugallym dostumy görelim bäri, oktýabrýat oglum boldy mugallym. Iň eziz goňşymy görelim bäri, näçe wagt geçdikä, özümem haýran. Dogrudanam, onuň ady nämekä, ýadyma düşenok, a. Goňşy kyýamatda gerek diýseler. Düşünmezdim. Indi düşünmek kyn däl. Bir wagt kyýamatda derdini şäýmesek, ellegenok. Bu dünýäde mümkin däl. Kyýamat diýlenem haçan geljekmiş? Biri ýakyn diýýä, birisi uzak. Onsoňam belli däl nirä düşjegiň, uçmahmy, dowzahmy, aňsatmy çözmek. Ahow, şondan bärde, köne dünýäde iň bolmanda çaýlaşalyň bir gezek. Salam hem modadan çykýa diýdiňmi? Hawa, köpelipdir ses-üýnsüz salam. Eliňi ýetir-de gulagyň ýanyna arkaýyn geçiber, tamam, wessalam. Tanşyňmy, dostuňmy, goňşyňmy, kimmi, hökmanmyşmy ýanyna dykylyp barmak? Biperwaý kelläňi çalaja silk-de geplemek nämäňe gerek? Ýaşaýarkak tygşytlylyk döwründe her tygşytlan sözüň bir döwüm çörek. Salam diýmek, parahatlyk dilemek. Şol mukaddes sözden güýç alýar zaman. Arada Pöwrize daglaryna çykyp, üç gezek gygyrdym, Salam! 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 Näçe salam bersem, şonça-da gezek Salam diýip jogap gaýtardy daşlar. Görýän weli, biziň käbirimizden şol daşlaram asyllyrak ýoldaşlar. Kän zatlar modadan gaçýar diýseňem, ýadyňdan çykypdyr gaýyndyr gelin, diýip bir ýygnakda Dürjemal eje oturan ýerinden göterdi goluny. Hem diýdi, Ne yssy, ne sowuk suwa gitmänok gelin. Käbirisi bolsa ýatmakdan başga, zähmet diýen zady görmändir başda, ne tikin oňarýar, ne-de bir keşde, söýüşen ýigidiniň içjek çaýynam hyk-çok edip zordan gaýnadýar peçde. Henizem köşegim olaň bagtyna, wagtynda döräpdir gaz diýen ojak, ýogsa dagy ärem ajyndan öljek, çagalaram, özem ajyndan öljek. Ne hamyr ýugurýar, ne ot goýberýär, ne nan ýapyp bilýär, aňkaryp otyr, ne-de diplomy bar, ne işläp bilýär, aý gara, ne hamyr, ne petir. Bilmedim enäniň, bilmedim ataň, bilmedim yşgoluň kimiň günäsi, ne kitap okaýar, ne-de bir gazet, hindi kinosynda ähli dünýäsi. Ýa-da gelinleriň topalaň oýny, ýa-da şoňa meňzeş başga topalaň. Işiginde bolsa Köpetdag ýaly ýatyr öten ýylky hapalar. Gugullap işige gelende maşyn bir bedre hapany ataýsa käte on günläp öwünýä, sen bolsa diýýäň atmanjykla geçen bolsadyň käşgä. Wah janym, edere işem ýok bizde, ýaşaýan ýerimiz şäheriň içi, ne-hä düýämiz bar, ne-de sygrymyz, ne-de owlagymyz bar, ne-de bir geçi. Birje pişigimiz bar, ajyksa olam özjagazy tapýa iýjejik zadyn, oňa agtyjagymyň çyrşagam ýetýä, döküp-saçyp otyr eýjejik zadyn. Balam, beýle gelin ýeke mende däl, goňşymda-da otyr şoň ýaly gelin, haýsy öýe, haýsy işikden baksaň, garşyňda-da otyr şoň ýaly gelin, geleniň-geçeniň aýagyn synlap, daşarda-da otyr şoň ýaly gelin. Meniň dulumda-da otyr kiçisi, Şu gün öýlerine gaýtdy goçasy, Mydam öýlerinde küýi-köçesi. Tüweleme, jesi, üç aýdyr kakylman ýatyr keçesi. Gelin, keçäňi bir kakawur diýsem, daňdan bilen sojap geldi ejesi. Müňlerçe öýleriň günün bulaýan gelinleň ejesi ýa-da bajysy. Ýa-da bajysy. Gelniň-ä on dokuz-ýigrimi ýaşly. Seniň ýaşyň bolsa 60 ýa 70. Ejeleň pikiriçe, şolaň akylyndan jüýjedek gyzlarynyň akyly köpmüş. Ejeler gyzlarynyň tarapyny çalýa, gyzlaram örç alýa öňküden beter. Şu zatlar hakynda bir goşgy ýazsaň, belki ile-güne kömegi ýeter. Ýygnakda şeý diýdi Dürjemal daýza. Menem onuň sözüni geçirdim goşga. Wah ýöne bu goşgym gelinler däl-de başgarak zat hakda bolsady käşgä. Ýazasyň gelenok ýaman zatlary gelinler, gözeller, eneler hakda. Olaryň görmegin, akyl-paýhasyn wasp edesiň gelýä gözel toprakda. Zyýany ýok, siziň hemme Da öwgüli bir goşgy ýazaryn täze Gelinleriňe, gudalaryňa salam aýt, häzirlikçe sag bol, Dürjemal daýza. Doganlyk kadadan çykýar diýýäler. Diýýärler sylanok dogany dogan. Iki dogan bir-biriniň agzyna dogranok sogan. Iner dek ogullaň, goş dek doganlaň köpdügi elbetde hemmä-de belli. Ýöne häzir goşlar, inerler däl-de, geçiler hakynda sözläsim geldi. Sataşdym arada agadyr ine. Biri şlýapaly kömelek kelle, biri sur telpekli togalak kelle, daş ýüzünden şeýle seredäýmäge Alla näme gül ýalak kelle. Ikisem obadaş, süýtdeş. Myhman bolup gaýtdym hersinde bir gün. Syrymy daşyma çykarmasam-da, içen çaýym boldy bogazma düwün. Toba, toba, bolýan zatlary görüň. Iki dogan biri-birine görip, jaýynyň her çüýün taryp etse-de, doganynyň bir tüýün etmedi taryp. Käte aşak bakyp köp syrly dymdy. Käte-de hüm diýip diňledi böwrün. Öz süýtdeşi hakda kyrkaýak ýaly etdi 40 tarapa hilebaz öwrüm. Ýöne müň tarapa etse-de öwrüm, her bir öwrüminde açyldy sepi. Hersiniň gepiniň gylla ýarysy erkek gepi däl-de aýalyň gepi. Gylynam üýtgetmän gaýtaladylar. Ýelekli ýassykda öwrenen zadyn juda erbet täsir etjek ekeni şlýapyn papakly hatyn. Ýüz ýana çekdiler aganyň sözün, müň hapa sokdular ininiň adyn. Diňe bir-biriniň adyna-da däl, enäň adyna-da ýetirdiler şek. Diýdiler, Garrylar samsyk bolupdyr, ogly bilenem çep, gelni bilenem çep. Olaryň çep diýýän şol enesine bütin oba belet, özümem belet. Ol ajaýyp ene bütin ömründe ne gödek sözläpdi, ne-de bir galat. Ol ene tutuş bir obanyň görki. Ony enemçeräk tanaýan içgin. Käte myhmanlyga barýanlygym hem şo ýerde şol enäň bardygy üçin. Bilemok, gatyrak geçenem bolsam, ýöne kepil geçýän dogrulygyna gaýtmazymyň öň ýanynda şeýle diýdim men obanyň öýlenen oglanlaryna. Gelinleriňize-de guwanyň weli, guwanyň emmideş doganlaryňyza hemem siz çyglyp dogranlaryňyza. Hawa, goç ogullaň, goçak doganlaň köpdügi maňa-da, size-de belli. Ýöne şuny goçlar hakynda däl-de, geçiler hakynda aýdasym geldi. Käbir-käbir diýmek gaçýar modadan. Gaçawersin. Halys irizdi şol söz. Ol sözüň ýetiren zyýanlaryny kibernetika hem hasaplap bilmez. Gazetde, ýygnakda. ähli tankytlaň üçden bir bölegi käbir käbirdi. Ol sözler ýüzlerçe ýolbaşçylaryň hem redaktorlaryň halasgäridi. Diýdik, käbir ýerde käbir ýolbaşçy. Işlerinde goýberýär nogsan. Diýdik, goý, goýberse, goýbersin nogsan, bolmandyr ahweti nogsansyz ynsan. Diýdik, käbir ýerde käbir kommunist, parahor, ýaranjaň, ogry, býurokrat. Diýdik, kommunistler ogrulyk etmez, partiýa işgärine dakmaň beýle at. Diýdik, käbir ýerde käbir okalga işlänok, kämahal gapysy ýapyk. Diýdik, käbir ýerde käbir satyjy iýýä iki köpük ýa-da bäş köpük. Diýdik, käbir-käbir regionlarda bir adam üç adam çekýärmiş tirýek. Diýdik, beý diýmek hem syýasy ýalňyş, tirýegiň ýokdugyna düşünmek gerek. Öňňi ýylmy öňki ýyl tirýekge şakda gijijik bir goşgy ýazaýdym weli, gyzyl galam bilen çekdi üstünden baş redaktoryň gazaply eli. Tirýek diýen zady unutdy türk. 30 ýyldyr ýitdi tirýegiň ady, ady bar bolsady özi ýok onuň, hany aýt sen, çekip bormy ýok zady? Birleşen Milletler Guramasynyň spisogynda-da ýok indi tirýek. Ol diňe türkmeniň sözlüginde bar, olam uly tomda ýekeje gezek. Şeýdip käbir ýa-da ýok diýen sözler Bolup öňümizde ullakan böwet, Hakykat öňünde, ynsap öňünde, Watanyň öňünde sözletdi galat. Diýdik. Käbir-käbir nadan adamlar galyň halat berip öýerýär oglun. Diýdik. Ikän-ýekän samsyk adamlar üç müňden, bäş müňden töleýär galyň. Emma 3000, 5000 diýilýän galyň käteler geçýärdi otuzdan, kyrkdan. Bu Kerbabaýewiň aýgyt dädeminiň gonoraly pesdi bir gyzyk nyrhdan. 40 ýylda bar çyrşanymy üýşürip, degşirip etseň bir kitap, alty ogluň diňe ýekejesini öýermäge zordan ýeterdi hasap. Käbir diýilýänler käbir ýerlerde ýere mäkäm urup awuly kökün müňlerçe adamyň şu gününi däl, ertirki gününem zäherlän eken. Şol zäheriň köküni köwlemek üçin beýik bir göreşe çagyrýar Watan. Ýagşa ýagşy diýsek, ýamana ýaman, diňe şeýtsek beýik işimiz utar. Molla Kemine-de nesillerinden razy bolup, görde arkaýyn ýatar. Erkeklik diýen zat gaçýar modadan. Şondan elhenç zady görüpmi jahan, Erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň gynap alarmyş ajal. Erkek diýmek mertlik, dereje, buýsanç, töwekgellik, gaýrat hem lebizlilik. Özüňi dograndan özgäň öňünde ýallaklamazlyk hem egilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güýç hem parasat, hem agraslyk, hem azajyk dälilik, Leninlik, Puşkinlik, Magtymgululyk hem Ýesenin hemem Haýýam ýalylyk. Ol altygarlylyk, Kerbabaýewlik, Sahy Jepbarlyk hem Mylly agalyk, diýmek, goja ýaşda däli juwanlyk hem şo ýaşda päk neresse çagalyk. Erkeklik syganok belli bir kada, ne galypa sygýa, ne-de bir moda, hem-ä şahandaz ol, hem asylzada, hem-ä çylşyrymly, hemem iň sada, bir ganaty ýerde, da, eýlesi-beýlesi ölçegli bolsa, erkek bormudy ady. Erkeklik diýen zat ozal-ahyrda gybatda galplyga ulaşmasyzlyk, erkegiň erkege ynanan syryn erkek däller bilen paýlaşmasyzlyk. Erkeklik Gaýgysyz Atabaýewlik, Batyrowlyk, Ene Kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik hem erkege bäs edişýän aýallyk. Erkeklik diýen zat çyn däl, mertebe. Erkeklik diýmeklik erkgillik diýmek. Diýmek ol diňe bir göbegenäň däl, Hem ataň elinde towlanan göbek. Erkeklik, il-günden ýeke çykmazlyk, Erkeklik, şägirtden gorkmazak mertlik, Ýeňlen halypadan, ýeňen şägirde diýip awtografyny ýazýan ägirtlik. Erkekligiň hoşasy kimin, bir mazmunly, dürli reňkliligimiz, ol biziň şu günki lebizliligimiz hem lebizlä ertir gerekligimiz. Lebizsizi bolsa, iň bolmanynda, öňküden azajyk lebizli etmek. Düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde-de ynanman gitmek. Erkeklik diýen zat erkek hakynda artyk geplemezlik, gepi sozmazlyk, bu barada diňe bir goşgy ýazmak ýa başaryp bilseň onam ýazmazlyk. Ene dil modadan gaçýa diýýäň? Hiý dilem modadan gaçara ogşýan. Geň görüp oturmaň, käbir pursatda şolam mümkin eken. Hawa, bagyşlaň. Ynha bir edara, kaşaň edara. Uly ministrlik, edil köşk ýaly. Giräýen ýeriňde bar ýüz dürli kitaply, gazet-žurnally. Ir bilen şol jaýa sowulýan her gün. Dürli neşirler bar, bäş materikden. Bir gezek zeýrendi kioskçy Wera, Türkmençe zat alýan sanlyja türkmen käte-de ot sen. 200 işgäriň köpüsi türkmen, jentlmen, intelligent, papkaly kişi. Emma şol papkalaň bir toparyndan türkmençe tapmak kyn dermanlyk üçin. Hawa, Lenin dilin internasional dostluk dili diýip okaýar olar. Berekella, has köp okasyn olar. Ýöne eneň dilini kemsidýän bolsaň, Lenin nädip seniň bilen dost bolar? Döwrümiz üýtgedip gurulýan döwür. Görk goşmaly ýurdumyzyň görküne, erk goşmaly adamlaryň erkine, buýsanç, ynam paýlamaly her kime, ýöne eneň dilini bilmeýän bolsaň ynanar gepiňe. Bir gezek uly bir ýygnakda boldum. Din-adada garşy, galyňa garşy. Üýşüpdir eneler, gelinler, gyzlar, kluba görk berýä ýakalaň nagşy. Ýygnakda raýkom wekili hem bar. Ahyry oňa-da berdiler gezek. Birinji sekretar, meselem, Goçow. Açdy papkasyny, okady uzak. Kalym, perežitok, boroться nado. Okady üznüksiz, gepledi gurak. Iň soňundan bolsa käbir gyzlara atlaryny okap, gowşurdy baýrak. Güzel diýdi, gözel diýmäge derek, Dondy diýdi, döndi diýmäge derek, Daklada däl, öz adyna düşünmän, zenanlar boluşdy elek-beçelek. Eneler aňk bolup gyzyna bakdy, gyz hem aňk bolup seretdi enä. Kim günäkär? Sorag berdim, hemem jogap berdim, Onda-da günä, mende-de günä bar, sende-de günä, hemmede günä. Pespällik modadan gaçýar diýseler, ynanmazdym. Indi ynandym, dost jan. Arada bir öýde boldum men myhman. Saçlak hudožnik bar, kompozitor bar, şahyr, alym, artist, bäş sany juwan. Menem altynjysy, dilçi mugallym. Uzak bir obadan paýtagta gelen. Begenip otyryn sataşanyma zehinli şahandaz oglanlar bilen. Şahyr, artist, alym, sazanda, bagşy we gaýrylar hakda ýagdyryp sowal, olar hakda köpräk bilmekçi boldum. Bular weli asyl sowal bilen däl. Ähli gürrüňleri özleri hakda. Gaýry kişi hakda çykmady hoş söz. Arasynda käte Diňe gümmi-sammy üç agyz boş söz. Biri-birisini öwdüler ilki, soň bolsa özlerine berdiler şöwket. Haýsyny gepletseň, bir özi äpet, haýsyny gepletseň, bir özi apat. Diňe özi hakda gepledi artist. Göýäki diýersiň, sahnaň şemaly diňe, diňe şonuň ýüzüni ýelpäp, özgäň bogazyndan bogmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi şahyr, göýä poeziýaň agyr ykbaly beýik tebigatyň gudraty bilen diňe öz üstüne oklanan ýaly. Diňe özi hakda gepledi murtlak. Göýä Repinliň mukaddes ýoly diňe bir özüne sowgat berlip, özgeler tumaýak galmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi saçlak, hamala Motsartyň beýik ahwaly täk özüniň takdyryna ýazylyp, gaýrylar biykbal ötmeli ýaly. Diňe gepledi alym, sungat ylymynyň ähli sowaly göýä täk özüne degişli bolup, ähli syry özi açmaly ýaly.